kim bolýan? Men bagymda näme işleýän? Men aşık. Aşık? Aşık. Üýtgeşik adam bar eken. Aşık. Aşık. Sen telefonuňa jaň gelýär. Aşık. Sen telefonuňa jaň gelýär. Orta asırlarda telefon näme işlesin? Oho, men süýji düşün bozup taň bilen jaň edýän dostum. Dinleýän dostum. Dünkü veren aydymyň dinledim. Fagynam işläp goýandyr. Başlygy işe gelmäkä tesin ýazaýaly. Düşündüm. Bolle bir aýam berde, bir aýam işledi pikir edäý. Bolýa garaşýan. Aşıkmayam. Salamu aleykum. Waalaikumsalam. Aşık sağlık mı? Hawa, gowmy ýaşymy? Yaman yerler tümle keyfine mi? Gatyr ýelaýdymmy? Oňta başlygam gelen owa. Beh. Türküş. Türküş. Aşyk Oho, geldim. Seňe çynyňa beýle ýergelerdiň öme etmedim meni. Oho, geldim. Beren aydymyň gaýta dinledim. Çyndanam? Oho, bugün ýaz bermeli. Ýör onda. Ýör. Nurmurat, birazcık sesini katal da ne? Yine avada siyahatçılıklı olağına da geldik talipler. Türkmen halkının milli lideri, Gahryman arka dağımızın taýsız tağallası bilen, bu gurulun behiçdiýer ekologiya taýdan arassa. Görýänizmi? Nähili owadan ýer? Bir tebigatyň gözelligini, adam el bilen döredilen binalaryň suratyny çekmeli. Ýaşam ýağby uğradı. Moýlum. Ýaş ýaganda tebigatyň renklerimi üýtgeýär. Dogry aýdýar. Tebigatyň renkleri üýtgeýär. Rahman mol. Aman. Taliplerin hemmetinin pasportunu jemläp kabulhana tapşyryp özüň açarlary alıştyray. Bolýam oğlum. Talipler. Hiç tadyňyzy galdyraýma, zatlaryňyzy açjam bol. Bolýam oğlum. Kiňň dowamyna gyzykly bol. Gel lan oturaýyn. Oturun. Oturaýyn, otur. Sen tur sen. Garly. Näme gar kakasoň aş tuzu ýetip bermedi. Bolya. Otur. Oyn edýän, otur.
Toporun hemmesi cemmi. Neme? Ola 25, 15. Yankı 9 olan 25 olan. Ha o 92 yarım götürüm garı kaka yerine iş geldi. Şeyle mi? Ha Men sana hemmesini cemlediydim. neme garı kaka esas urut keşmez gel lan. Ha, şeyle mi geldi mi? Sana tarmolluyum bilen işleşedik gelin. İş saparı bilen avada gittik. Havada. Siz hakta koy hasiyetnamalar ver. Ay go gayet. Ya oturun. Sen tur. Garly. O neme garı kaka son yine de ağaç tofu yapıyor. Ha, bolya. Oturuver. Oyun ettim. Başlayalım. Demek kinozun otunna ilkinci işiniz de. Hava. Tuvalöme değil filmi, tede iş, şaatlık, soğun bile başlayacak da. Hava. Kutlu olsun. Ay doğru ben. Otursana sen. Sen tur. Ay Tor. men yani. Oyun ediyen, otur. Onna tayyar bolsak, garpam polcuqy saylaýalyň. Burada surat kesin pikiri juda mühümdür. Sonku netice inim sana bağlı. Düşnüklü mü? Hananla sen tur. Garly. Ne o? Oyun etkenler ötkenin may. Tur diyene oyun etkenler ötkenin may. O garpam kolcak kıydı. Gözleme gidelim ha. Ne mi herler ver oyun et duranlar ötkenin. Yorum. Nerede bular? Yerine değil yine de. Bana ne mi diyeceksin ne? Şekeri dillerimden, sütle şekeri dillerimden. Bugün kinetin açaylı, saat bilen sirden geçeyli. Salam baş. Selam baş. Salam. Oğum yağdaylarına. Başlık. Aydıma hinglenyen kim? Bol aydıma hinglenyen kim dip sorayan senden? Teknik işler başlık. Teknik işgar? O aşk. Desini men yanına gelsin. Bor başlık. Alo, başlan. Näçinje togda bolýaňyz? Ýok, intek belli däl. Salam. Bizde salgysy barmy? Salam. Häzir bärini görüşdireýin. Ýok, edil şu wagta ýok ýaly. Bolýa. Aha, bolýa. Men jaňa derdim size. Bolýa aýdaryn. Salam. Näme hyzmat? Näme hyzmat? Biz avada din jalmana geldik. Uy, döredüzülük saparına geldik. Şowly bolsun. Şowkunna ýüregiňiz ägysmaz. Sağ olun. Sizin öňüňiz tutmaňyz bardymy? Havva. Ine pasportlanmaz. Han göreýin. Ikotoga yerleşäýin onna. Otog size näçe wagtlyk gerek? 10 meşgullyk bolar.
Mümkün mü başlyk? Gel. Ha, merkezimizin bilbili. Gel hani. Men sorapdyňyz başlyk. Hawa. Ýangy gelýärken bir aýdym eşitdim. Şol awaz biziň edaramda da ýanglanyp dur. Radioda da. Radioda aksen seziňdimi? Ha, yok başlyk. Şugun ilkinji gedek hiňlenşim. İlkinji gedek. Hawa başlyk. Tuoleme. Gatowe. Salam emin agdalar. Salam, gowmy adaylaňyz. Näme kär bilen meşgul bolýaňyz? Men Michael Evadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi. Näme hünärden bilim alýaňyz? Vakal. Vakal. Hawa. Çalaja bir hiňlenip berjegim. Başarnyny ýerine ýetip bereýin. Türkmen halysy, Türkmen halysy, seniň Garly. Otur sen, otursana. Otur bir yerde kim rejissör? Ay dıştağına gelin. Bolýa, sag bol. Nähili? Başkalarım göreyli. Bir de telefon belgini koyup gidin gölümüz habarlaşar. Bolýa, sag bol. Kavulcu. Hani goşu koýa diýdi mi? Ine baca şahit koş. Goş kutunun Ayda. näli? Hananma. İyicecik. Ya bolya gel oturayım. Geçer Oldu şahı yerine, geçer. çıkar. Bolýa. Azıcık böyle kulaç şuvayda hangisi. Nerede kim rejissör? Rejissör. Ne Geçer rejissör? yerine. Garly rejissör. Geç Geç otur. otur. Bolya mı? Biraz başkaçarak gözüme getiriyen. Garly kime ne diyor? Kime? Yaşlım yattı diye. Yedilminle. Hovo. Sen yaşlığın da. Yöne indi sen garmama da. Hovo. Ne mi? Doğru değil mi? Doğru değil mi? Film koş gayet berjek biçigim. Hawa. Ayda. Sari ve Sarıul Samanyň saýasynda sarsan semredip 8888 soma satdy. Ha? Be tuveleme. Näme? Ýalňytmaş dämmi? Hoş gider. Bolanok bu da. Be. Bolýa, Sari we Sarıgül jogabyna garaşay. Aydım alayıktır senin cemalın, aydım alayıktır senin kemalın. Aydım alayıktır senin akvalın, bilen sende bağlalesin kakan gıyır. Salamu aleyküm. Oo aşık gel hani gel. Ho, aleykümselam, aşık gel. Aşık gelenin oğulaydı. Ben seni göreyim deyip verdim. Näme hyzmat? Bir kasan sıramız köylügrek yani ya. Şonu görüp bereysen. Ay bir kısan neyle? 3-4 san neysene?
Ha, bolya onda men guralam alyp geleýin. Aşyk durhoň nämen gurallary? Ay, bu çıralar bezereýin näme? Yok, başlyk sen näme üçin uratdyştaý? Aýdym aýtdy bu guratdy. Aýdym aýtdy buradan bolsa aýdym aýt turgan ösüp geçdi. Şu günden şeýlek sen aýdym aýdýan. Aşyk şu günden şeýlek aýdymçy. Aydımçı? Hawa aýdymçy. Be, tugöleme. Gelen okuyun varlak göreli. Hani ýör onda. Häzirçe bolly. Bollu mu hemmedi? Bolly. Bol. Bolly. Merdan bir ne de bol ya diýmedin de. Garly kaka ýene başga gün geçiräýeli. Yine bir gerek geçirayelli ya da. Tädeil filmni yetiştirmeli wagt ýok. Ay, boronna yine bir gün Cemlen şaýer bolýarmy? Şey däliňle. Hawa bollonna bugünlükçe ýöräliň. Sag bolun, çyralary öçüräýin. Ýöräliň. Salam, bağışlan. Siz gözüňizi çyşykdan giýjek alňyz. Hawa. Ýürek gelmerkeni. Garly göreýeli. Göreli garly kaka. Hawa. Boronna ýakyn çyrany. Öýüňizi tanıştyraýyn. Meň adym Aýşat. Taýýarlyk görkerliňizmi? Hawa. Andan da bir görelim. Seni sorap bakyan sağ bilen soly. Madama mehridin sevgiden doly. Mehriban yüzlerini koyar. Edilmeň ýaşlygymda. Ne ettin ay? Ýadyma düşýärmi? Ýaş wagtymda bar gyýlan arasynda ümüden gar pamuk menim. Özüm saýladym. Hawa bilýän, ýöne şonu her ýyl ýatlatýan da. 30 ýyl geçdi şondan bäri. Merdan näme diýär? Merdan? Bol ya Halipa. Onna hemmäňi de sag bolun. Yüzleri aşıklısı, kalbimın ol eyyesi. Anımda, elmada, yanlan ya güzel sesi. Gözlerim gözümde, yüreğimde adın var. Sen bilen kim bu elem, sen sevmana bu dünyada. Sen sevmana bu dünyada.
Alyas yılgır. Yüzün az kökorkalır. Ana. Haninni kaptal vakıp yılgır. Bollu. Onna näme? Bir gar pamuk boljak kıydın eşikli meselesi. Ba, şo nähili bollu? Mesele bu mu? Baripçik tiyatrdan alayım. Yo, tiyatrdan bolmaz. Gar pamuk boljak kıydın eşiklerinin hemmesi täzece bolmaly. Täze olmalı bolsa, tikinçilik oyundan barwalaýaly. He, anamynyň başka maslahat. He, doğru mu? Gel. Mümkün gel. Ine, geldin mi? Awa. Şu hatı, anha şu hatı var ha. Awa. Gar pamuk boljak kıydın iş yerine yollamaly. Bolya. Başlıklarının ruhsatını almalı. Aha. Bolya mı? Bolya. Häzir men var ha. Delle Kanadaky ýalgymy da almak itjek, bolya. Soğlu oldu garlı kaka. Onna ýöre ber. Bolya. Garlı kaka şunu. Hadi. Ana. Şunu çıkarıp onu oldu öýüňe asyp koýayım bolya garlı kaka. Baranna. Ana. Züleyha, şu duruşun bolyam. Hawa biraz şeyler aktarım. Aha, bolly. Züleyha can. Sen da tikinçilik oyun var ha. Hey, gowjak ýyzak ýokmy goý? Wah, kenne bolyn aşyň ýagdaýyny ödüňiz bilýäňiz-de. Wah, onyň hem dogry. Hawa oň söýgü semit goşup. O desanlarda hyýal dünýäsi bar o çağa. Adam itköşükde. Aşık diýtem, her kim aşyk diýip geň görýärler. Geň görýänler. Hawa. Häzir sen oturda, hani arkaňca çay goýun. Menem başda bir hilegrek gördüm. Ýöne kakaz bilen wagtalaşypdyk da barýan. Kakazy, sagaman geldinmi? Ha, geldim özüme. Uy, han oğlun gelmedimi? Ha, ol biraz evlenecek diýdi. He, bolýa. Tandırdan kızgınçak çörek metirdim. Şuna oňorupsyň kakazy. Neme? Jigiň wepaň elini Züleyha geldi. Ha, şeyle mi? Owa. Salam. Gurgun musunuz? Öý şerler, çağalar hemmet gurgun mudur? Ve paşanam sagaman işlep görmü? Bolya, otur verin. Sen näme ýöne oturýarsyň? Goýunyň arkaýyny içibersene. Ýat ýere geleni ýallagy gaýnagan öýdür de. Kän işdime ýöne şuulmuş dörlemide häzir gelýän ýykaýtdym. Şeýlemi? Şoň üçin men gideýin garaşyp oturanlarlar. Ha, şu müşteriler mar diýýäňde ýoksa ama goý beresime gelen o. Hawa, şoda ýöräýin men. Şeýde, bolýa da hany. Bolya, tag oturun. Sagaman bar. Agy Züleyha, ýekece ýurjyňyz bardyr. Nesip edenden üýşüpçük öýürşe görýüm. Men ýene de bir gedek tarna kak görür. Bolýa. O adım tedaýdan arkaýyn olar. Şeýde o, gaýrat edewer. Tayyar mı? Hava. Arkayın bol. Özün şu arkayını uyuver. Geldin mi Atacan? Assalamu alaykum garlı kaka. Aleykümselam. Assalamu alaykum. Garlı kaka. Hava. Sının may. Şınım. Meni kino düşürecek mi? Seni kino düşürecek. Ay ne ettin ay garlı kaka? Şey ettim ay. Garlı kaka. Ha. Men kisilikten ardığım kino düşmek. Ana o işte. Öyle dilleksidi alacak. Hava. Burada aydayın da. Ay. Bir uryan yer üzgüdayım da o. Otur sen ha. Otur. Onunla ne? Hani kamera sıra tayyar mı? Tayyar. Aşık men, kadr 5, dubl 1. Başladık. Başladık. Otur. Şu kino tutup bolança da sarda karasayım karı Otur kakı. sen ha. Sen olmasan bolma da. Häzir ne tip bolsa seni ay ýalçyk edip koýber. Karı kakı. Ata. Ho. We have bağışlan. Toluğun yanına ho. Birinci gedek kino düşýän. Ho. Gatı degen ýan. Ho. Ondan ne edip toluğun ben. Otur arkay. Otur. Häzir. Ay häzir. Ne be yaran okmoy. Açı. Hava eten okmoy. Hova. Ha. Astiyara ho. Aç. Agapin astiyara abi. Oho atam boğdun ha onu. Wee ha. Bağışla. Net borlu mu? Men yaran okun kan koydum da ho. Bolya. Adın ne mi? Agat. Ha adat.
Aydany, saçyňy nädip deňläýin? Ay bir tadla veriyordun. Ha ölümse tarla berýär. Oo. Dogry maýdaýynmy? Şu taş taňa oturanok. Ha. Gel näme delitene? Ha. Diň saçyňy dik iki böleli. İke böleli. Şey deyip çıkken, açyap, şey deyip donduryan, maňlay borçsuňy dolurjak bolýan, goňmy? Ay yok bunu gelişmedi abi. Ya baranok, maňa Etme. da baranok. Sebebi sen saçyň jügütdäller. Sen röň saç alıp gördün mü? Ey alıp gördüm, alıp gördüm. Ey yaman köp burluyanlay sen, gal kaka. Bol iyisine sen o bol saltıra. O da malamın bar öýüni murkyan olmayan. Yekeceden bir söz ýene o şolun Malık geldi ya Rabbi kako. Otursana, otur ho. Malum olu näme, tats olu näme tapagdy başyň. Otur geplemede. Bolya. Ey garı kaka, şunu ayırayın lan. Ayır. Ayırayın lan şunu. İna. Taptım. İna. Ahir taptım. Aha. Hiç çagaşna vereşun. Häzir şun bilen men dik maňlaýyndan mellege girýänlerin ýemmedim ey. Ata. Onama telpek giymelettin o. Gülüm gitme menden uzaklara, yalnızlıkta sensiz kaların men. Seni sevip düştüm dudaklara, hicranlarda yanarın men. Aşygyň dostuny aşyk eden kimke? Aşığın dostuna aşık edenliğin kimligini sen tanağın ok. O arada sana son gurrun veririm. Men ädiňe düşümde gördüm. İyi. Ýygy ýok. Onda senki düşümde bir belbel gördüm. Ürküp gelmiş Gülzarından haýsy bagyň bilbilidir. Haýsy bakjanyň narından. Şu güller menem şulaýdym hüňlenýän dost. Şeyle mi? Bu işi täze başladyňmy dost? Hava. Tugolemy. Bu kim? Ayın bölegi. Aýyň bölegi we suratkeşiň özü bilen tarif edäýseň diýdirýän. Merdan, dogrusy mene bir haýyş bilen geldim dost. Sırdaş bolmadyk dostun, dost bolmaz diýipdirler. Yeni nakıla başladın o. Şeyle de sen sözün men üçün nakıl. Aşık. Merdan, 3 gözek adım dograýsaň, 4-nji adım gysgaldy aýtjaň dost. A harpyňyzdan 2 hot goýsaň, adım aşyk bolýar. Başta değişmez alıp son endini uğurlayıptır da dostum. Yoksa da öňden bäri soraýynyp bördüm sana. Nämşe aşyk goýdular adyňa? Ejem bilen kakam talip wagtlary kitapxana gatnaýan ekenler. Her gün kitapxana barýan wagtlar hem okumak üçin ýüz tutýan kitaplarym şol bir kitap bolup gawat gelipdir. Mysal üçin kakam kitapxanaça Zöhre Tahir destan tap bermek haýyş etse, edil şol kitaby ejeme misle bildiripdir. Ya bolmasa indiki edek ejem şahsenem marip destan tap bermek üçin ýüz tutsa, kakamyň hem isle bildiren kitaby şol bir kitap bolup çykypdyr. Tötälikden bir näçede gaýtalanan bu ýagdaý kitapxana üçin hem geň galypdyr. Ay garat kakam bilen ejemiň tanışlygy kitapxananyň okulga zalyndan başlanypdyr. Ay howa. Men adymyň baglanşygy täsin ho. Kakam bilen ejem durmuş gurallaryny oglumyz bolsa adyny aşyk takar, ýylymyz bolsa magşuk takar diýip wada edipdirler. Gara dost şeýle. Ay näme? Şo döwrüň internet sevgisi. Şey diýsene. Bolýa bagyşly dost. Aşyk.
Salam başlyk. Selam. Gelinim salama. Hey başlyk. Tile hat gelipdir. Şeýle mi? Hawa. Bolya getiren. Bolya. Oyun. Yıllık. Bana yıllık gerek. Yıllık. Ne? Gelen yıllık bolsun. Tamam. Şu yaşlığımı yaptan sıkar. Ne? Bolya. Başla beni. Ben seni görmedim kellem. Daşı degen yari. Katı. Bu. Katı. Ne? Sana yastığım beri. Oldu mu ne? Tamam. Ben barardığım. Ben pamuk yalacak ellerimden şeydi. Niye mi diyen Holker? Tuttum da. Vay yöre. Vay yöre. Dur. Başlık selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Kovmaya dayılamaz. Niye mi yatıyorsun o? Geliyor mu zaman? Ben bütün edarım sana hanım gidiyen. Sen de mi yatıyorsun? Ya tamam başlık. Uzak iyice kovar olsun çekelim. Tüneler. O işgaller geldi oğlum arkayın ol. Şu atlar irkilayıptır ne? Kar olsun kovacağız aşkı. Hallama. Başlyk. Yankı diýen hatym Türkmen film birleşiginden gelipdir. Sağ olun. Nerede niye? Hani? Türkmen film birleşiği. Doğrudanım. Ayşat. Ayşat! Ho, Şoğlu olsun. Sen kino alacak olayadın. doğrudanam mı? He. Yine? Özüm baş keşiflemi yerdi ya. Tendilik. Ben. Sen ay. Yüz versin gidelim mi aşağıya sen? Kim maçlık? Sen maçlık ne? Ben maçlık. Başla. Ayşat. Doğrudanım Oğuzhan adına Türkmen film birleşiğinden Karpam'ın keşfinde öğretmeli diyerler adamı. O ne ettim ayvazlık hani? Karpamın keşfi doğrudanım. Karpamın diye. Benim yanım olayda korkup batırıyordum. Senin başka işin yok idi yani. Hangi işin lan mı? İşim değil ne avazlık mıyım? Dinlenmezsin bar kayıttan mı? Kaydı verin. Ha o kayıt. Ayşat. Asık. Benim ayet var edelim mi? Gelişen ayet baba. Hani eyleme. Neydi ya? Ayet baba. Bari işin lan mı? Bir. Ayşat gel otur al hani. Ayşat. Bolya arkayın ol. Korku kuatır. Al. Ödüm morar. İne Türkmen film birleşiğinden sana Karpam'ın keşfinde öğretmeliyip yürüyüşü hat yollaptırlar. Yeri karşı değilsin ha? Yok başlyk. Men çağılykdanam arzumdy filme düşmek. Bolya, doğru. Onu... Bir de mi karşı değil? Sağ olun başlyk. Üstünü var mı diyen? Sağ olun. Dost, men äderdim agyr. Awray bersin. Näme bolaydy da? Bar belan körüg şol düşdi. Düş? Hawa düş. Şol günkü düş görmedik bolsam belki Näme belki? sana azar vermedim dost. Sen üçin canım urban. Sağ ol dost. Onu gayrat et. Men näme etmeli? Şol suraty çekmeli. Kimin? Düşümde gören gydymyň. Suratla mittiamylda iş hayır. Men şeýda eden gydy. Her gün düşümde gören umyt bilen ýatjan. Eýdi. Eýdi ýok, boldy. Be. Sen aşık bolupsyň. Hawa dost, men aşyk boldum. Sen şo düşü göreniniň ýatmazdynyň şahyny marip destana okana dersin. Okudum. Onu sen şuň ýatmazdynyň şo kitap täzeden oku, belki şuňam düşüňde görersiň.
Ay, ne ettin ay? Ona ordun. Geren surat bolsun. Sağ ol dost. Ne gelin gelin. Gelin. Ne şu tayda dur. Gelin. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Sizin yanınızda Türkmen filminden geldim. Türkmen filmi. Ha, yo. Türkmen filminden geldim. Sen koca geyinir Doğru. üveliğin. Sen sol kino rejissör sen ötken ha? Benim alayda gayrati dağı, benim artist olasım geliyor. Şeyle vur özüm marov, değişme dayt yanım men. Bir boş vatın Türkmen filmi aylanay bolýarmy? Men hemişe boş. Yo, düşünmedim. Ha. Ene bedin baş rejissörümü başlamaz. Aa, sen ne mi? Yok. Geç onu böyle başladık alamadım ay seni. Ağam salamu aleyküm, kovum yağdaylar. Benim kino alayda ha, benim artist olasım geliyor. Benim özüm marov. Şöyle mi? Hova değişme daytı bilyen. Hani? Bir hafta uzun şey dur diye. Ha. Yeni birim şey otur diye. Oturan turup yanka yer verip dura. Hava. Geçim oturayım deyip dur öyle yanka dik duranam. Yok men indikide düşmeleyip dura. Ha. Ay düşmelem oldum oturayım deyip dura. Men ingoğutu gidivereyim de bolmasa. Can ediye howa ha baba. Zihin yova. Ha zehin yowa. Şulardan bir yerde görýärdim ay. Gelin hawa. Owmaýa daýlaňy. Sag salamat mı? Aleykümselam. Yaman yüzüň tanışlaý sen. Han biraz gör. Ay. Garka gitere. Bir yerde görýärdim ay. Görün. Aydım çoğulun şu aydım. Şeyle uğudun aydımlar. Uğa sesim uğudun. Sesimin de kula. Ayday o aydım bir aydım. Ayday. Bolur. He. Şeyle durun. Görýänsiňiz meni. Türkmen Ha, owa. Tutkulı oğadır şeyle uğudun. Şikirlaydımlar. Uğa dinler görün. Benim alay gayret etti. Bolya. Bar ýeriňe bar aýsy. Ha bana yerine var ay dedim ben gitken. Ay ha lan şey etmeli. Ha, vızır et vallahi. Aytmasın ayrım şey. Hawa. Taşından hem kömekçi. Hawa, dogrusy. Studioda sesem ýazýan, saadam ýazýan. Taşından berdi kömekçi. Hawa. Be, sen var işten gidemeyin. Haw seni işten gidersen bu dara ne işler. Mümkün mü? Gelin ýigitler. Elbetde mümkin. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Owmaýa daýlaryňy. İşler Tamam, Gelin oğul. hani geçin. Geç ay başlık. Täzil filmin düşürýäsisene. Hawa. Bize näme kömek? Neme şu eğer mümkün olsa neme Aýdyberiň Bizim diňleýär. sizin yanınıza gelmemizin esası sebebi aytta garkaka. he täze filmimiň jemleýici wakasyny şu sizin edaranyňyň sahnasyna düşüräýsek diýip. Hawa. Eger elbette gollasaňyz. Elbetde gollarys. Hawa. Ýöne men bir şertim bar. Biziň edaramyzda bir oglan bar. Şoň zekini açyp görkezmek isleýän. Belki filmingizde ullanarsyňyz. Bor. Okman. Ulanor. Yok. Eger mümkin bolsa. Mümkün. Onda men häzir çağıraýyn ony. Çağırın. Yank olana değerli rol. Eger Aşyk çağırın. bar filmi işi gaýdýa. Bolýa. Yankam zehin oğlan. Zeki, ne olana? Zeki, ne Hawa. Onda näme? İşiň dogruny bolsun. Üstünniň ardy ödýän. Sağ olun. Sağ olun. Gel. Mümkün mü baş? Yo, men öňüm köp bardım. O saylamadylar diýmän näme? Neme de garl kaka. Halipaň ýanyna näme diýjegimi bilmän. Alжyraýdym da. Alzıraydım da alzıraydım da. Aýdyna aýtmaly keliňde halipalar köprek dinläp öwrenip gelýänmi? Öwrendim garl kaka, dinledim. Öwrendiňmi? Öwrendim. Hani öwrenen bolsaň geç. Bärik geçäýinmi? Geçäý. Amrik geç, amrik. Şeýlemi? Otur. Sevgim galy bu güze, gaýgym galy bu güze. Hanasından çırpınıp, duygum galy bu güze. Galy hoş günlerim,
Gözü yaşlı gül küller, tol saçın tolkunup, ağamallı bıydı. Hay berekella, inem mınin ol ya. Halipan seni yönelüve teklif etmenler, henginem boğu duyan. Aydımın ovazam süycinim hava. Sağ ol Garl kaka. Berekella. Otur inim, otur. İnim, biz şu alt vara, değil bayramçılık vara da film atmıyor. Sen şoňa vara, gol söy aydım tayin apbilermin. Howa Garl kaka, tayarlar. Berekella, ine manin ol ya, inim. On soňa vara, sen bir maltumul pravin sözlerine aydımlar aytjan mı? Howa Garl kaka, gower ýanem, aýdýanym. Berekella. Gel. Mümkün mü? Mümkün, gel. Gar kaka gar pamuk gelipdir da. Gelsin çağır. Ha? Çağır gelsin diyen. Neme? Garl kaka, halipam jaňa diýär. Bir min alsam bolar. Gurloş. Gelsin çağır diyene. Ay, geliversin. Gel aşkım, gel. Salam. Salam. Gurun musunuz? Geç otur. Geç otur. Men Züleyha bile gurloşdum. Şoň häzir tikinçilik oyuna varym. Size şo taýda garpamyň eşigini tikip bererler. Onsoň galanda atlar soň maslahat eder. Bolýarmy? Bolýar. Onna ýöreberim. Salaman barym. Bolýar, sağ olun. Inim, sen maňa ýene bir gow aýdyp bersene. Bir zat edingmi? Bar ho, iýsiň bile bolýdymy? Bolýar. Men aýdym dinlejek şu wagt. Ana şu dawadan eken hatan. Hakyky peşimiz ýaly bolupdyr. Ey, vay ana. Vay. Öde şu teleýakda bolmalydy. Aha. Siz bar beriň menem häzir barýan. Bar beriň siz. Ýok şuraka paýň apyny. Gatawadan apdyr. Şu hani. Ha, bolýar. Siz işläberiň arkaýyn. Alo, dinleýän. Salam ence. Salam aşyk. Gowmuň elejedim. Gowy Hudaýa şükür. Gowmedin. Gow menim Hudaýa şükür. Gelneje SMS geldi bolýan. Jaňa tipsiň. O ağaň toýa diýip beren pomagyna haçan dikinmel kamenni men. Wah, gelneje jan sen garaşyň ýaly şo toýa menim garaşýan bolýan. Welin näme? Ýene duşamokda. Wah, şu düşümde gören gaýdyň men bir gede görüp bilen bolsam. Wah, şu dynata gelýän gaýdyň içinden özüm taýlap berjek ataňa. Sağ ol gelneje golda berýän üçin. Men gödöwne tutýan gaýdylanyň arasynda belki şu düşümde gören gaýdyň gabat geler. Salam Züleyha. Salam, gowmydyň? Bir de gelenler. Aşk men taňa özüm jaň etýär. Ine de biziň garpamyňmyz. Salam. Men saňa boldum aşyk, boldum diwana. Seýmeseň de söýdüm aýgyz, söýdüm ay belek. Ay belek diýip ýazdym
Abonentin telefonu ölçülenir. Yazın aragatması telefonunun sonuna bir süreden başladı. Aparat abonenti için Ay böylük nereden kelleme gellay? Merdan? Merdan? Düşümdäki gyz. Men üçin bir täzeliňe bar edýän. Bilmedim. Be. Kimi versek bolar kaşo taýyk. Be. Niye hili bollar? Niyet bir Hani nim attırlar gelwerik. Oh, Nire Gar var kaka. ya? Gar kaka. Şu kim yazdı şu yazıyı? Ne bolupdyr? Mına seret. Mına seret. Bu tane seret. Mani. Hiç. Ana, o kokimin adamı. Gar kaka siz yazdınız mani. Ne? Yaman go wolupdur. Go wolupdur diyecek kollum. Go wolupdur diýip. Bey, pikirim möllüňay. Ata aňyrda. Ata aňyrda. Aňyrda, ata aňyrda. Ejewayam berdi. Ejeway berdi. Aňyrda olam berdi, olam aňyrda. Senem berdi. Senem berdi. Näme ho men gaýtalarym gaýtalak gelýär. Yo men masa soraýan. Makla gatyň näme deýin men sen? Kömekçi kollumda. Kömek etjek bolsaň nim. Häzir sen wara, ine şu dukanyna boljak ýalgymyz. Şu dukana gitýäm. Şonu alma. Ekelmeller ho barýanda şo taýda wara. Şo sahnany görýän. Turot alşdyr. Turotunam gelip maňa görkezdi. Bolly. Bolly 4 ýaşlanjak bir kömekçi merersiň diýenmi, ha? Görk gaýtmak üçin kömekçi näme gerek o? Ey, onsoň sen özüň kömekçi berilen o. Bar git derro. Gitdim oğlum. Gitti ho. Bolya gitjek. A gitti ho, gitjek bolsaň. Be. Ne hilay var? Taliplen hemmesi otoglarından çıkandıra. O malum olar ýa bir ýerlerde garaşyp durlar. O diýin zanlygy O malum. Onda bir salmy işlärin. Bolýa malum mümkin bolsa şu açar kabulxana beräýin, otog täminleri ýaly. Eglenmejek bol. Bolýa malum. Salam, näme hyzmat? Salam. Neme men açar goýajaktym bolin, düňkü açar beren gyz ýok ekenne. Ol gyz Aşgabatda. Aşgabatda? Ol bir ay kutumuz tejribeçiligini geçirdi. Häzir. Salam. Hawa, geliver. Sag bolun. Düýnemiň soňky nowatçylygy. Sağ olun. Ay oğlan. Bolmasa Gülşad'ın telefon belgisini bereyim size. Telefon belgisi bereyim. Sizin diyen familyanı tapılmokta şu an başlık. Hova başlık, bir-birden görüp oturna şu an diyenlemedi. Hova gözleyen başlık. Telefon belgisini bereyim de. Yok, görüştürenlemin içinden tapmadım. Ne mi? Telefon belgisini bereyim. 65, 14, 20, 38. Sağ olun. Başlık sizin diyeniniz Muradıva değerli Mirediva olaymasın? Taptım, var iken başlık. Salam. SMS yazsam maňa dogy. Özüm kän gürlegen näl. Şahirde şeýle sözler bara. Men saňa söýgüými aýdaýyn nädip, günler geçip barýa ömrümden gädip.
Gerçek Nadar Aman Nadarowyň goşgusyndan. Hawa dogry. Men bu şahyr gowar wakayan. Menem çağalykdan okayan. Çağalykdan oýnamaga çykdylar. Çykdylar hedillik gar ýagýa diýip. Şatlandylar, oýnadylar, bökdiler. Asmandan zemine nur ýagýa diýip. Anan aýda men şolardan şeýle bir ýadadım da. Aýlap dekmet çekken. Öňe her gedek şofurda aýdýarlar. Bularam berde. Hawa gowy. Gaýyrlar, mene tejribämi lewap siýahatçylyk edarasynda geçdim. Bu işeýle boldy. O yer diýsen owadan şeýle bir täsin. O ýere biz siýahatçylar bilen Köýtanaga da gezmäge gitdik. Ýoksa da menem beherden tejribäm geçemde köp atanam gördüm. O yerler şeýle bir owadan eken. Hawagylar, ol ýerde yer asty köl bolup, ol ýylyň ähli paslyna şo bir ýyllyk deň derejede saklaýan eken. Hakykatdanam o yer şeýle bir owadan, malaýym, gülşat. Hagylar. Sen nämedim ýa? Sen näde geçdiň tejribäni? Men tejribämi owarly tolkunlaň mekanyna geçdim gaýlar. O yer nere gaýdy? Way gaýlar şonu bilen dokmy? Ol awada da. Ýoksa da biz nazama geçýärler. Yürüň gidelim. Gidelim çaltyrak. Salamu aleykum. Ağam qowmy, näli? Zazal qowmy, näme gereklerin bar ağam? Näme gerek? Näme hyzmat? Bizim marketimizde näme gerek? Ağam. Bir minut gerek ma. Näme diýen? Yo ağam, näme diýen? Alsak lazımmy? Näme ağam, näme ol? Barasy mı ýa-da? Ha? Barasy mı? Barlagy şey. Häzir. Näme ağam? Bizim başsymyzmy? Ýerine oturum. Hayır. Hazır kal. Berdaza gera o. Wagtynda gelin azrap durdum aşwa. Almayım. Wa aleyküm. Ay Merdancan bey. Näme oğudu? Otçup sağdan sokturun oğluna. Otçup ýa. Ne bu yana? Otçup dip dursun gayo. Bolýarsın ya zat näme gerek? Ay Merdancan bilen berde mi? Bizim marketimiz hoca market. Hoca market. Ayırdan başlığım kakamı diyor. Başlığı da kakamı diyorlar berde. Oğlum dirişkin oğlunu kanı. Yaman oğlunu kanı. Nuray ne mi diyorsun? Ne mi oluyor? O demiyor. Canım oğlun kanmakadığın ne mi o? Ne mi oluyor? Aha. Basit ne mi? Barrası bir. Barrası yırttır. Bizim market. Barra. Selam aleyküm. Tanıdın mı? Tanıdın değil mi? Ne barrası? Näme o? Sen ýören barraçy köpüledi ber. Näme özüň atgaýanmy? Kozunay başçysyny. Ay, ýan gelli. Guruşunok, diňe surat alyp ber barrasyny gadynda men. Barlaýsy däl, men näme? Gar kakan işäri. Telpek. Ha, çal telpek mi? Ha, çal. Gowmýagdaýdy. Gowmýagdaýlan. Ha, tuwulymy. Kan özüň daşdyňmy? Ay hawa. Yaman gowy dukan eken tuwulymy. İçiniň işärleri sümeňe dur, gepleşleri. Ay basda be. Ay, man ýetirmeňme şumluk diýer. Tawulmas, tawul. Näme? İçiniň haritlara sümeňe diýär bolmalarmy? Näme? İçiniň haritlara sümeňe diýärmi? Näme diýip dursun? Näme diýen? Näme başga näme diýen haritden meňe diýär diýip näme bolýar? Yok. Yaňy özüň aýtdyňyz da mal eýetine meňe demese diýip bol. Diýden baş. Diýden barkaly diýden. Näme sen aýny? Öýüňde bar bir okuýan. Algyň gany haka bilen bolýarmy? Hawa. Erbet satdyň muamy. Sen erbet satdyň ok. Ýöne gowuz adam diýen ok da sen. Başyk diýdimi gitmezler. Sen ýöreber. Ýöreber. Aýdyň çygar. Tagaman bar. Başyk ýakyň bar. Gatyň bar.
Nereden araba? Böyle. Aytmal zatlaňa bir bilýärmi dolu? Qyzlar salam. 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 Qyzlar siz maňa aýdaýyn. Adam ýalňyş bilýändir. Bilýändirle. Ol bir ýalňyşlyk bolmasa, bagyşlap bolýandyr. Bagşlap bolýa. Aydyma kinlenip aydymda qyzyň adyny SMS edipdirin. Ay bölek diýip. Bagyşlap bolýar. Hawa bagşlap bolýa. Menem şonu diýenmi? Şonu joraňdaýdaýyn da. Kime? Saňa? Aýoglan. Sen aklyňdan adaşypsyň öýdän. Berekella. Şu asman düzet. Ine talipler. Bugünkü temamızın adı Owazly tolkunlaryň mekany olan awada. Geldin mi? Geldim oğlum. Ine bir işlerinizde zehininiz okuyunuz bilen. Bısyagatçılık zorluğunun gözelligini, onsoňa ine Owazly tolkunlaryň gözelligini umuman alanda özüňizde bolan bar zehininiz sindirmeli. Rahman. Hawa malum. Näme çekçeňi pikirlendin mi? Gözellik simfoniýasyny. Berekella. Gowy pikir. Şogul bolsun. Sağ ol malum. Hani? Nerede? Ne mi nerede, ne mi? Pul nerede diyen o, pul? Badır var, badır. Hem de badır. Hem de badır var, gülü ali. Pa, ulla. Düşünüyor musun şu ne mi? Pul, pul. Pa, ulla. 3 harf çık. Hava, şu olmalı mı? Ha, şu 3 harf. Ha, pul mu ya? Karnasından toy ediyor basıkları. Yani öydekiler gelip onu bir koyurdum da. Ölmeden gerek oldu. Alayını da katıdan var ha. Şu aylığımdan alıp kalamazsın. Aylığım değil mi o? Sen 5 aylık vergin mi ama? Bilen şunu. Ay sen şıkasla götür üyüne gideceksin o. Sen iş oldun ama. İyice gelenik mi yani? Ay basıklara yönü kova adamla basık sen var ha. Şu kendi zeminen ağdı bir yasız gördün mü? O da attan en kesik diyale basık oğul. Sen ben adam gerçekten bir tane ne bilen şunu. Men kahalmıyorsam men derdi okuyup diye. Men berde yatık arasım. Benim öğütmenim. Aylanım sen yeşile. Bolya basık, bolya. İşte ver o. İşte ver. O işe kaytalama. Bolya basık, bolya. Gar kaka. Şudan men geçendeki diyenim. Şömer şol. Ha olay. Şuna men barlaks diýsene. Bolýa. Hey! Yüreğimi yardın ayağım. Näme gürew, näme gürew? Yüreğiň nerede, kulagyň nerede? Kulağım yardım vurdu ya. Ağam siz nire geleniz, bilýäňiz mi oldunuz? Siz hoşo markette durdunuz. Siz kim bilen öpleşýäňiz bilýäňiz şu an? Sen kimle öpleşýäni bilýärmi?
Kim bilen öpesem? Men barlaqçı. Siz hakiki barlasın. Barlaqçı men. Näme men dem okun barlaqça. Aa, men diýeňiz. Men size karaşıp gördüm. Men sizin gelçeňizi onu diýdim. Men başsyma da diýen barlas gelir diýdim. Neme başsym ýerine? Etkademy? Yo, arkayın bol. Ödüm gider, tapyan. Bor. Bol, gal kaka. Assalamualaikum. Alwyn, go bedelen. Hoşu vakti hoş geldin. Näme üçin hoş geldin? Näme diýsen alp bolýan rağım, näme gerek? Aýtdyr, näme gerek? Be. İnim. Han sen täleden gelsen inim. Şu bolsun ýaly. Edilýän kelin. Edilýän ýaly. Han täleden gel. Assalamualaikum. Alwyn, mam jaýam mi şepim gaýman. Hoşu markete hoş geldin. Näme üçin hoş geldin? Albiram, näme diýsen halmat bar? Ay tuveleme. Ay sonku döwür wara. Hoca meňdeşler köpelýär. Näme müň ýörüýti okuwam kanaýa. Yok hocam, berraktın, bana hal ağırraktın. Şeylemi? Ay şu internet açsaňam, ýöne hani bäk gel bolup dura ho. Hayır, tüysü diýsen şunu alp bolýar. Tuveleme inim, tawar. Yaman gowstuş, diňe hocam makdy. Ay, hawlam, çaň hawlum. Ay sen artist olsun. Ay näme diýseňem özü üýt göçüklay. Men gulağımı şuňap gelýär. Men many durun edýän ýadly bular. Oho, ovadoş, salam aleykum. Wa'aleykum. Ovadoş, ay tuveleme. Ay hoca sen eýgertmeýän ay. Ey sen vara. Ey sen gitdiňse ýaşarýan o. Gitdiňse ýaşarýan. Bir kitaba gaýtdy şonu. Ol hoca, ay tuveleme vara, bir ýaşlykda gardulyňa ýetipsiň ha. Aýtdym men, şu wagt bilýänmi? Hawa. Ey ýa vara, gelýär ol hoca market diýip ýalga eken ol vara. Malak. Yo, hoca malak diýem, hoca market diýär. Ýaşlymy ýadyma düşüp gitdi. Ay näme arzuwuň wara ho sen? Dukan açmak, başlyk bolmak arzuwuň da ho. Ay tuveleme hoca arzuwuňa ýetipdim. Gitdik hem duýadym da men. Seylemi? Yeterlerim. Arzu etdi, yetip bilýär da. Arzu ýaşamady. Hakiki. Salam aleykum. Aleykum. Ha, inim kimmi? Tanadın mı? Ha, çıkıp gidemizin eken. Kerşedene cevap ver altta. Ha. Koy kar kaka yine spekülasyon neydim? Ya düzelir. Düzelmek küçük yer neydim o? Hava gidecek yeri yok. Hoca, biz varaş, tədeyil bayramçılığına bir değişme sahnalcak olup geldik. On sonra sen marketine geldik golün. Ay bu adını kim oylap taptı kanay? Ay tuvelimi. Ay cana sen, eýgetmeýän ho, eýgetme. Nädi? Ay oraya bir kere buradan gelip durayım bana. Şeylemi? Ay tuvelimi. Ne mi diyorsun? Değişme sahnalcak dedin bana. Hanımla bir çay su ediniydi. Ondan masaya dedi veririz. Hava, iş başı damak diye. Yör. Rahman, bir işine kän ihlas sindirdim. Öňki işime görä kän zähmet çekdim. Myň bir sebäbi bar ýaly. Hava. Menki dogry gerek. Dogry Ýönesi bolmaz. Yüreğine din sal. Yüreğin sana dogry ýol görkezýär. Şular ýaly işlen kän bolsun. Sağ ol molim. İkimiz şol bir kitaplar okaýan, şol bir filmler gowy. Hava, belki on sebäbi ikimizin bir gününe bir aýda doglanmazdandyr. Hawa, ikimizem ýol bar. Ýöne häsiýetmi-de beýle däl, ýuwaş. Onu görüşmesek ne edip bilýän? Biz hatda telefonna gürleşýän göremdi oga. Savarly oldura wara şat bolar. Şun karavulçuluğum sağlamanı soğudum. Sıralar sen nürkidin. Salam. Oh. Kar pamuğumuz geliptir.
arsamını görüptür. Autocağım ayazmağı ne öyle oluptur. Bilmedin mi? Yok, men demedim. Men demedin? Men demedin mi? Yok. Sen bolya olar ayttın mı? Yok, aytmadım ha. Onu hem şunu aytmadın, aytma la. Men sen yerine olan oldum, aydardım. Şunyal istesin ma diye yanımdan koymazdım seni men. Olan ayaz babası bar ha. Olan ne mi? Hükman ayazva olmak değil ha. Hal tötür yani o ya korkak kuattır bu bol vermeler de. İnnaydarın. Aytın bolya mı? Bolya. Hükman. Bolya. Ondan şolara ayt. Men istesim gerek olsa aytım ama aytıp biliyadi. Gerek olsa goşkun bakıp biliyadi. Men sen için goşko koyan, okuma nemi, men yüreğimde goşkular... Koy, men hükman aydarın inni. Aytın, Bolya. tanziyet yazat diyom aytın bolya mı? Bolya. Ayt bolya mı? Ayday ayday, hükman ayday, istesin ma deyip, ayday, gayrat edey. Alo Muhammed. Kol öleşecek mi? Bolya geliver onu. Kar kaka. Nene keyfin oklayamın. Ata, çiğne kalptıra. Hay karlı kaka. Hay onun üçünden keyfin kaçırmadan o. Ha? Indi bal tutmak an tatlaştı. O ne? Çengek gerek gel. Çiğne gerek gel. Yok, nerede şunu? Ne gerek gel. Hani var ya? Hey! Ten, hava ten. Ten ne ala o? Gitsi ten ne al? Kaptanına kulu ten. Yaman sen edeceğim o yüzümü. Yaman köp biliyorsun ay sen. Geçen adamın tezini çıkarın ne alın kulu olacağım. Ayırına kımırtlı hava ten. Kaptan da kırmalı. Sağcın adam allı. Çıktasına. Oğlum mu? O bulan sağcan mı abi? O geçen kadar kalk verdim ya ne bileyim. Şeyle mi? Ay, onu başlar bulara bir şey ver diyor onu. Ona bir şey verin de çıkıverin böyle ya mı? Ana oğlum. Ver ana. Ana Muhammed'in mi? Muhammed. Ne geldi lan? Geldin mi? Aleykümselam. Kovma geldin mi? Kovmadım. Onu gelin oradan hayretten başlalı. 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 Hem de tayin mi? Ha? Hediye de hem de tayin mi? Kar kaka şu kadar kim bilir tayar. Şeyle mi? Tayar. Başlayat. Başlayar. Onu siz bari verin haydir ben iyiden yet diyen. Böyle. Yor Muhammed. Yor. Alo. Salam. Deme size koğulun bal hareket edip bolya mı? Ne olur dayın da. Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna. Neme gül bilmedim damım attı gelmedim. Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna. Neme gül bilmedim damım attı gelmedim.
Geçtim yine koçan gün kalbim dolu bittin Karab dursun uzuktun sen dışarı çıkmadın Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna Nemi bullu bilmedim damım attı gelmedim Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna Nemi bullu bilmedim damım attı gelmedim Uzak gece karıştım gülüm derya boyuna Neme bullu bilmedim damım attı gelmedim Uzak gece karıştım derya boyuna Neme bullu bilmedim karıştım da gelmedim Ay berekella berekella. Al çıktık. Al çıktım ay. Gıylar, müşteri ünitleri biz üçün en kımmatlı dağıtlar. Şu edeni işini de sünnelap çekedim. Şu dıynattan dıynatlı ol gitmeler gıylar. Düşündünüz mü? Şunu yadınızdan çıkarman gıylar. Böyle mi? Karacanan sor. Salam. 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 Arman. Var balım. Kovumuzun yok ha. Kovay. Bireye gelendir. Ha, gel. Ta oğlum. Indi şu kar pamın geçin görayfek. Ha, tayyar. Gıylar, kömek edeyim. Görün de görün. Gelin. Yürü. Alo. Aşık. Derrav işerme gel. Şu toy pamağımga yetirmeli. Qarashan. Ne ödedim de. Hani vur bärini? Gelişipdirmi? Tur ortalayında vur. Yılgın hayda. Gül yali. Kemi yok. Ne ahil valle? Gatuğu. Gül yali. Köp sağ olun. İşiniz üstünü vardı öyle. Ne futbolda yakınına sizin hemmenizi tevil yalgıza çağırıyor. Oluyor mu gıylar? Barın hemmeniz karış yaptı. Ne deyip porta barar? Takıman işte. Bir de onu gidivereli. İyi mi? Ay hava gördük Gül yali. Başka da gerekli köynekler vardır, suratlarını alın, giydirip görün, belki denep. Doğrusu o köynekliğinin gatuğudan eken. Hava. Adamsın surat alsam olur mu? Al kayın. Surat alayın. Alıver. Hovluk mancık alıverin. Ay tügülü, munga dağı teride gatuğudan eken. Ağır kamaudur hana, hol kadar. Bala mı odan ekeni? O köynekliğini alsam oluyor mu? Hava alıver arkayın. Be, o köynekliğini teride. Ece vay getireyden berdin kayıtma yarım. Ana oğlum. Züleyha alıştırdık. Allah'ın. Ay biri birden oğudun. Havalım. Bir de onu yöreli. Uy çay kofi içme. Çay içme. Çay mı? Hava çay içme, ondan giderdin de. Gök çay içelim, kara çay. Başla. Arka kaçak hadi alayın da şunu. Böyle alın. Hov arka. Hava görüştürdük. Gül yali hemme dağıt. Derrav. Bolya. Bolya gıydam alıp baryan nedir? Kız sana ölmenin garı kaka. Baryan, bolya. Neyme diye? Garı kaka derrav gelin diye. Barım malı. Züleyha çaya da yürüyüp burun gelir. Köp sağ olun. Bolya. Sen şu duruşun ötecek olyan mı? Uy, yadımdan çıkıp durar. Çıkar ayağımda. Getir. Ana ne var ne? Karışa niye vururken?
aşık. Tena oňardym. Uy, näme boldy? Şo toýpamak dikinäjekdim de. Ay, bolýala. Nesibeli gün vardır da. Merdan esas aljyrama düşünmeýän zatdan özüni düşündürür. Ertir nesip edenden täzeil filminiň soňky wakasyny alýas. Ha? Näme? Görmeseň eşden okmay? Ha. Ertir irden nesip bolsa täzeil filminiň jemleýici wakasyny alýas. Hawa alyas ertir. Eşitdiň? Eşitdim. Merdan, Ayaz baba bilen Garpamyň eşigi sen jogapkärçiligindedir. On soň. O aşygyň aýdymam taýynra. Ha? Näme o? Maňlaýynda oturup aýtmasam eşden okmay? Aşygyň aýdymy taýynra. Taýynmy? Hawa taýyn. Onam ýanyň bilen alarsyň. Hawa alyas ertir. On soň ertir irden kameralar, aparatorlar, ışıklandırıcı enzamlar hemmesi tayin bolsun. Eşitdiňmi? Hawa. Halipa mümkünmi? Ayt. Ertirirden gelen mehmanlar için sinler yani binaň merkezinde surat servisini urnasak näil olur? Ana. Yaman olursan şeysen. Men aýtjakdym ha onu. Ha. Gatyga olur. On soňamdan atarma oğlumdan sorak görüm. Belki yine täze eserleri vardır. Ha? Bolýa. Baham ka täze eserleri. Bar. Badiýa täze eserlerden atarma oğlum. Eşitýänmi sen? Eşitýän? Sen men diýänmi? Eşitýänmi? Eşitýän. Şunyň bilen eşitýänmi? Eşitdik durjak. Onda menem şun diýän zadyny eşitýän. Bä. Ene şu kitap boyunca biz dürlü janrları işleýär. Mümkin molim. Gelin molim. Oturun talipler. Salam talipler. Salam molim. Ünsvertdiňler. Ertir saat 1-den 10-na Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigine täzeil filminiň jemleýici bölümi ýazgy edilýär. Egerde istek bildirýäniňiz bar bolsa, bayramçylyk lywasyna gatnaşyp bilersiňiz. Kim istek bildirýän bolsa, ýaşyr guramasynyň ýanyna baryp, atlaryňyzy ýazarmaňyzy haýyş edýär. Hükman molim. Bolýasa onuň. Nhaşuňky temamy talipler şulardan barat. Eger düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, sorak berip bilersiňiz. Gış paslynda da owadan renkler bar. Hawa, ýöne men güýdi has gowurýan. Menem. Oho! Salam aleykum. Yüreğim yardın ey. O özüňiz aýtdyňyz da ýürek ýarlana, kulak ýarlýa diýip. Ho, kulak ýarlýa diýsene. Özüňize oýun bar edin de bara. Siz keyfine märik. Gar kaka ýokmy? Ay hali puratdylar. Aýda çakşym burada. Ýömeň aýtdyň onu, bu gar kaka ýok. Ýürüýte, hoca markadyň adyndan bir toýňyzy täzeli utlaýdyk geldi. Hoca marketiň adyndan täzeli utlap geldingmi? Gowma edelim. Ay Bu bolum onu da sada. kiniň adyn. Ay polýany, tutuldy. Olya täzeli utlap geldingmi? Tutuldy. Onu bilen şu ataqlan beder täzeli taýyn bir otyr. Satym diňçe paýlasy. Ay Geç. ýona bara. Ha. Şu büyük köküne körün lan. Daltın ha? Kaldın. Yaptın hareketini. Yaptı. Geç onunla geç. Berekella.
Erweden bolmanlar. Üni bir renkini açıqraq etmeli kini. Daňatar molima şeýle çekmeýän maslahat berdi. Daňatar molim diýen mol sonuna dogrudur. Halifa da. Aşık. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Tanış bol dostum Aşık. Bu da Rahman, Çeperçilik Akademiyada bil okapdyk. Tugeleme. Aşık. Hemen şu edarada teknik işgär bolup işleýär. Hemen şu ilkinci gerek sahnada aýdmaýdy. Nesip bolsa. Üstünlük kemran bol. Sağ olun. Gülşat. Salam. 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 Sen işin näil boldy? Tayyar etjek köpçan edýän öde intega tayyar der. Tayyar der. Tanımadı mı? Salam. Siz nerede? Men şoğuna tele geldim. Kavulhana var ya. Onunla men kim bilen yazıştım ka? Be. Bu olup gören dağıtları. Şu arçanam gowjal bolýarmy? Nerden? Hani Ayaz baba bile gar pamuk birde. Garly kakı. SMS ýazdım. Bol derrew taň et. Biz başlamala. Soň maňa jogabyny aýt derrew bolýarmy? Bolýar. Hani siz näme dursuňuz inni? Şol düşümdäki gyzýan maýol. Merdan. Ýadyňdam dost. Ustahana baramda düşümde bir belbel gördüm aýdypdym. Hawa ýadymda. A bu gezek bolsa tapdym öz ýarym sen aýdaýmaly boldy. O näme üçin beýle? Ol düşümde gören suratdaky arzuňdaky şol gyza. Men häzir gelýän. Nerden? Hanol Ayaz baba bile gar pamuk birde. Garly kakı. Şu dawramyz gar pamuksyz geçiräýmesek. O nähil gar pamuksyz geçirjek? Ho, ýa Ayaz baba gellik berde diýdi, ýa berde diýdi. Geldi, erkin eşikde geldi. O nähil erkin eşikde geldi. Ay, siz bol ýeriňizde barsaňyz lan, baryň agryk. Aýoglan, sen aklyndan azaşypsyň öýdän. Ay, sen näme seredip dursun? Ay, ana gelipdirler ha. Ay. Haýynym sene moňor ýa ay ha. Gatodan ölpsün. Salam Ayaz baba. Salam gapam. Salam nerden? Qowmy? Ýaxşy. Gar pamuk. Ha, ol Gülşat, men ekiz taýym Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talebi. Näme bolar? Şeýlemi? Hawa. Men oňa Nereden? sen diýip bördüm. Ynha sen çeken suratyň
Men otogumda galypdy. Özüne eltip görkezäýsem kam. Eýway. Näli bollay? Hawa da şeýle bolly. Bu suratdaky garpamyň özü. Men saňa anandyma? Aşyk bolan aşyk dostum. Menem saňa anandyma? Tanyş bol. Garpamyň ady Aýşat. Oduran gyzyň ady Gülşat. Garpamyň iki taý. Salam. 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 Bu menden saňa sowgat. Kimsen? Aşygym geldi, makşugum. Geldimmi? Geldim. Şekeri dillerinden, sizle şekeri dillerinden ayrı. Bugün kinetin açaylı, saat bilen sirden geçeyli ayrı. Senin şansı bir içeyli, eğer gelse kollarından, eğer gelse kollarından ayrı. Şeker ballarından, şirin şeker ballarından ayrı. Uslamayınca billerinden, uslamayınca billerinden ayrı. Gizleri koylayamayım, min gariptin padişayım ayrı. Niyetler etse Hudayım, uslamayınca billerinden, uslamayınca billerinden ayrı. Benim Ay ne ettin ay be? Salam. Salam. He, gurgun mu soğun? Kovum yaldaylanlar. Hava. Gelen yeriniz bol ya. Hava. Bir rahat pamuk bilen ayad vavan eşiğir. Gogortur. Stephen süpünü düşüptür. Ho, ay, sana öyle. Hava, gogortur. Hava, şöyle mi? Hava. Hava. Ekiz bunlar, ekiz. Ha, bunlar ekiz ha. Ne mi işleyen? Konserde taýarlanan garqaqy. Be, şu konserde tayarlansın ha? Hawa.
Oho. Men sana konserde asıl renkli pencek giyip Bar Garly kaka. Var mı? O ädir giyecek. Olanla giydiririm. Kameralar tayyar mı? Kameralar tayyar mı? Tayyar olmalı. Neme tayyar olmalı? Ho, tayyar mı diye? Yok tayyar mı ka diyen meni? Yadı var size kop dura o. Solon hemen tayyar. Size karşı oturuyorlar. Benim. Tayyar benim. Assalamu aleykümler. Qowmyar daýlaňyz. Sen kim? Men. Indi bu kim? Garaul. Hava ne için geldin? Hanul boş wagtyňyz geley diýdiňiz de. Kim dedi? Ine şu diýdi. Diýdiňa. Sen boş mu? Sen boş mu? Men mi? Näme mazeret ýa? Duraw men boş neme. Men işten boş wagtym maňa geley diýdiňa sen. Hanul men ol biziň ustak geldiňi de. Degişme aýdyp berdim. Öýde gurla. Ay men Hanul ayağım Abdully degişme. Gurun verdim ha. Ne diledip güllüňiz? Ay yadma çanok. Şonda öýden okuýy wada tekin ýok diýdi. Hava he. Hava. Ey, sakla otur. Düş, geç eyle. Selamun aleyküm. Aleyküm. Film alyan öyle ne? Hava. Bu kim? Men. Kim mi? Sen kim? Men Karavul. O mebel dükkanı Karavulu. Aydan size. Kim aytdı? Alay bu sihirbadi. Retlerim gar kaka. Man ayttın mı? Men zaten haberim yok. Bana hiç mi sataydan o? Kim ayttı o? Dur sana ho, dur. Geldiniz de mi kiniz? Hava. Siz kino düşmeye geldiniz mi? Hava. Hani geçin açsan yanına. Geç açsan yanına. Geçin açsan yanına. Düşürecek mi? Hava düşürecek. Siz tayyar mı düşmeye? Ne bitmeli? Siz var ha, şu arçağını karavullamalı. Ha? Düş başladık mı şu an? Siz şu an düşüp durdunuz da. Kamera yok. Tüvörünüz dursun o kamera. Tasarruf düzült durma. Düşüp başla. Başla verin. Hareket. Bol başlaya durdunuz şu an. Düşündük. Durma, hayp berekella. Ey, yatık kalayma. Düşüverim. Durdu. Kıyımlı. Katı olur. Men sana Gülşat mı kadip gördüm? Salam, näme hyzmat? Düğün kaçar veren gıydı yok emme. Bolmasa Gülşadyň telefon belgisini beräýin size. Telefon belgisi o gıydı başa gaýlygyna öz telefon belgisini veren bolmanda. Näme? Telefon belgisini beräň. SMS-in üstünden adama şeýle öwrenşip bolaýşyny. Belki bolmalysam şeýledir. Belki biz täzeden tanışarsyk. Salam, men Rahman. Gönlü merkeze seyredip gaptallak oturanadan torgunman doyuğunu çıkarıp gönlü. Görsene, qarı diyene. Edilmeyin yaşlığımda. Be, yılla şey diyen de, yılla. 30 yıl ver şey dik geliyen. Oy ayını soğururum, oy ay. Oycuk der. Ata, köp burlayan. Başla da aynı başlayacak olsan. Oho men o halife diyen olup görüm ölüm halife olmur ötken. Garpamık sen bana ayın. Rejissör olmak için ilkin näme gerek? Üns gerek. Hayır baba, näme gerek? Evet gerek. Bileyim eldat bilmeyen urdunuzda. Onda näme gerek? İlki bilen telpek gerek. Telpek. Sen gel telpek değil, hani? Bagana telpek gerek. Ata, näme gerek, näme yeten o? Telpek gerek. Sılı yeten o. Yatırıp besiyen. Tut gülüne son. Depedin nenem tut. Tut da tut çok olsanın çırağını. Yakin vaatlarda kim bana näme soğut berese bana ne telpek soğut bereyim. Rejissör olaysın. Kete gerek gel. Başlayat.
Aşık men, dubl 1, kadr 5. Başlandım. Täze ýyl gowşursun, ýary baltymyz mengzesin, appakça gara. Bir-birege diňe ýagşy sözlensin, erwetlikler atla düşmesin ýada. Mehribanlar, siz üçin ýörüýte aşyk aýdym aýdýar. Aljyrama. Sen başararsyň enem. Men saňa inanýan. Başlajak bolsaň, nähil bollaýby? Näçe taýynlyk gördük. Aljyrama lal berdi. Düşdüm sana kış ayına, teze yılın kavadına. Mayıl etti sigemeni, aşık bollum gören badyma. Teze yılı teze arzu edeli, doşursun teze arzuwa bidi. Teze yıl bugün teze yıl doşsun yar yarına, yetsin arzularına. Yar yarına, yetsin arzularına. Yetsin arzularına. Teze yıl bugün teze yıl doşsun yar yarına, yetsin arzularına. Tuvalemiz, toylamız köp bolsun. Köp bolsun. Berekella. Teze yılımızdan kutlu bolsun. Şaralar öştü oyun yazgı değil, ne ödyen? Lalay, öyle bollu diyense işler verirler. Anam ödeli. Obo. Tadin film ötüşüyor. Sonra oldu. Avri verdim. Hava. Kutlu olsun tadin. Sizinkilerin kutlu olsun.